Türkmenabat şäheriniň birnäçe orta mektebiniň ýokary klass okuwçylarynyň arasynda ýakalaşyk boldy. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçysynyň söýlerine görä 8-nji noýabrda bolan bu hadisa adyndan 4 sany orta mektebiň okuwçylary gatnaşypdyr. 30 adam töweregi ýokary klass okuwçylarynyň gatnaşmagyndaky bu uruş Türkmenabatyň birnäçe mektebiniň ýaşlarynyň arasynda boldy. Nomer 3-nji, 24-nji we 26-njy mektepleriň okuwçylary 5-nji orta mektebiniň okuwçylarynyň üstüne barypdyr. Olaryň şol mektebiň gapdalyndaky guruluşçylar köşesinde söze adaşyp olar ýakalaşyga girişipdir diýip habarçymyz şaýatlara talgylanyp habar berdi. Onuň söýlerine görä akşama gola ýüze çykan bu ýagdaýa şaýat bolan ýaşaýjylar desine polisiýa habar ýetiripdir we ýakalaşyk gyzyşmanka onuň öňe alynıp okuwçylaryň hiç birine agyr şikayet ýetmändir. Habarçymyzyň söýlerine görä polisiýa işgärleri 5-nji mektebiň 3-4 sany okuwçysyny saklapdyr we soň goý beripdir. Azatlyk radiosynyň Türkmenabatly söhbetdeşleriniň söýlerine görä şäher ýaşlarynyň arasynda uruş dawalary ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Beýle topor uruşlary soňky wagtlarda Türkmenabatyň okuwçylarynyň arasynda däwe öwrülip barýar. Tehel bir zat bolsa mektep okuwçylary öz toporuny toplap uruşmagyň uğruna çykýarlar diýip Azatlyk radiosynyň gepleşen mektep muallimi aýdýar. Özara dawalarda okuwçylaryň bir-birine agyr şikayet ýetirýän halatlary hem bolýar. Uruşyň gyzgylygynda kim pyçaklanýar, kim bir ýerini döwdürip hastaxana düşýär diýip Azatlyk radiosynyň söhbetdeş bolan Türkmenabatlylaryň ýene biri gurrun berdi. Habarçymyzyň söýlerine görä ýakalaşyklar zerarly okuwçylara şikayet ýetmeginden daşary bu ýagdaý olaryň geljegine hem erbet täsir ýetirýär. Hastaxana düşenlerinden soňra okuwçylar polisiýanyň ýaşlar we ýetkinjekler bilen işleýän bölüminiň göz astyna düşýärler we enatalar şeýlede muallimler üçin goşmaça alada bolýarlar diýip Türkmenabatly mektep muallimi aýdýar. Habarçymyzyň söýlerine görä Türkmenabat şäherinde 8-nji noýabrda bolan ýakalaşygyň ertesi 5-nji mektepde 4-nji we 11-nji klass okuwçylarynyň enatalary bilen ýygnyk geçirilipdir. Dawalaryň sebäpleri barada gurrun edildi we mugallimleriň okuwdan soňra okuwçylara gözegçilik edip bilmeýänligi aýdylyp, enatalara huşyar bolmak we çağalarynyň terbiýetini ünsden düşürmezlik tapşyryldy diýip habarçymyz aýdýar. Onuň söýlerine görä ýygnykda okuwçylaryň uruşmagyna sebäp bolýan esasy meseleleriň arasynda ýaşlaryň arasyndaky söýgüli gatnaşyklar agdalypdyr. Enatalardan ýaş gyzlaryň terbiýetine üns artdyrmak talap edilipdir. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň söýlerine görä soňky döwürde Türkmenabatyň häkimetleri mektep okuwçylarynyň özüne alyp barşyna berk gözegçilik edýärler. Şäheriň köçelerinde polisiýanyň awtologlary aýlanýar, polisiýa işgärleriniň ýaşlary kowalap ýören pursatlary hem gözeýilýär. Kanun goraýjy daralarynyň we häkimligiň wekilleri ýokary klass okuwçylary bilen wagtal ýygnaklar geçirýärler we ýaşlaryň terbiýeti we olaryň jinaýatçylyga baş goşmazlygy barada çykyş edýärler. Ýa-ni ýakynda Azatlyk radiosynyň daşygydaky habarçylary regionda mektepde okuyan ýetkinji gyzlaryň ten satmak bilen meşgullanmagy, zorlanmagy we ir durmuşa çykmagy bilen bagly wakalaryň köpelenligini habar berdi. Türkmenistanyň häkimetleri ýaşlaryň ahlagyna gözegçilik etmek boýunça şöýl amalaşdyran resmi çäreleriniň arasynda telewizionyada pornografik şeýlede yaramaz endikleri höwüslendirýän maglumatlary efire bermegi gadagan etdiler. Mektep okuwçylarynyň telefonlary wagtal zor bilen barlanýar, olaryň içinden pornografiýa mazmunly video suratlar gözlenýär. Mundan başga gyz okuwçylary ginekologiýa barlygyndan geçirilýär.